Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Gepleşigi meniň gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Aşgabatda towuk ýumurtgasynyň gytçylygy ýene-de güýçlendi. Şu günler döwlet dukanlary ýumurtkany diňe ýerden we çäkli möçberde satýarlar. Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň 2 aprelde habar bermegine görä şu günler paýtagtda ýumurtka sowdasy uly nowatlaryň emele gelmeginde amalaşyrlar. Haridyň bahasy hem artýar. Yumurtka döwlet bahasyndan henidem ýerden uly nowatlar bilen käbir döwlet dukanlarynda satylýar. Emma tiz gutarýar adat soňky sanasyny 4 manada berýärdiler. Emma soňky günlerde 11 sanasyny 5 manada satyp başladylar. Diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä hususy dukanlarda yumurtka çäklendirilmezden emma has gymmat bahadan satylýar. Ýagny 10 yumurtkanyň bahasy 7 we 8 manada durýar. Towuk ýumurtkasynyň gytçylygy dekabryň başynda döräpdi. Haridyň sowdasy çäkli görnüşde we uly nowatlaryň döremeginde amalaşyrylypdy. Käbir halatlarda yumurtka sowdasyna polisiýa gözegçilik edipdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda yumurtkanyň we beýleki azyk önümleriniň gytçylygyny açyk agzamaýarlar. Şol bir wagtda yumurtkanyň ilada çäkli sanda satylýan we uly nowatlaryň dören döwründe häkimetler yumurtkanyň daşary ýurtlara satylandygyny eglan etdiler. Mart aýynyň başynda media serwisleriniň habar bermegine görä Türkmenistan 2018-nji ýylyň dowamında 80 million çemesi ýumurtkany eksport edipdir. Mundan daşary Türkmenistanyň Sowda ministrligi öz hasabatynda ýurtda dekabryň aýagynda 2 million towuk ýumurtkasynyň bolandygyny ma'lum edipdi. Türkmenistanda şu günler unyň we çöregiň gytçylygy hem saklanýar. Azygy satyn almak üçin ýylat uly nowatlara düzülýär. Un we çörek döwlet bahasyndan çäklendirilip satylýar. Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä häzirki wagtda hususanda Mary welaýatynda her adam başyna her aýda 5 kilogram un döwlet bahasyndan satylýar. Bunyň 4 kilogramy buğday uny we 1 kilogramy gara un. Ýurtda unyň we çöregiň sowdasy indi 1 ýyldan gowrak wagtyň dowamında döwlet dukanlarynda çäklendirilip amalaşyrylýar. O ýerlerinde adamlar uny çöregi döwlet bahasyndan satyn almak üçin käde hepdelep ýapyk dukanlaryň öňünde garaşyp geçirýärler. Bazarlarda we hususy dukanlarda unyň we çöregiň bahasy ençemesi ýokary. Gararsız neşirleriň maglumatlarynda un çörek nowatlarynda döreýän basabaslyk zerarly hilakçylykly ýagdaýlaryň döreýänligi habar berilýär. Türkmenistanyň kronikasy neşri 27 martda Mary welaýatynyň Bayramaly etrafynda 65-70 ýaşlaryndaky adamyň dukanyň öňündäki nowatda jan berenligini habar berýär. Dukanyň öňündäki basabaslyk 15-16 sagat töwereginde başlandy. Çörek getirenlerinde adamlar nowaty saklamazdan dukany çözdiler. Bu da betbagtçylygy getirdi diýip neşri 30 martda habar berdi. Maglumaty bellenişine görä adamlar çöregiň getiriljek wagtyny bilmän ençeme sagatlap nowatda durmaly bolýarlar. Köplen çöregiň getirilen pursatynda adamlar nowaty seretmän dukany eňärler. Bu ýagdaýda dawa, jenjel, hatda ýakalaşyk döreýär.